arkasına bağ uğraşar. Cehik çekip levabıma gün bilen su salamlaşar. Müşkün döküp levabıma. Şöhretli yollarda batım kişli var. O şehirlerde batım kışlı var. Ehli yüreklerde vatandaşlı var. Bu insancımız bağı, baldan serpay var. Alkış yazar kalalı sevda. Dünya doyar şöhretimiz şanımız. Alkış dedi kahraman arkadamız. Vatan için, halkın akbali için. Uluk yaşam kahraman serdarımız. Şarımı fehim paykas ummani. Maltım uli pırağı dey dünyayı. Arkadağlı vatan temiz asmanı. Bu insancımız bağı, baldan serpay var. Alkış yazar kalalı sevda. Dünya doyar şöhretimiz şanımız. Alkış dedi kahraman arkadamız. Vatan için, halkın akbali için. Uluk yaşam kahraman serdarımız. Alkış dedi, şöhret dedi, arkadalı kahraman serdarımız. Assalamu alaykum, mehriban iyleşler. Salam aydım saadın mehriban muştaqlary. Hormatly mehmanlar, biz sizin ähliňizde ýanlan ýarym telewizisiňiň Lewap welaýaty boýunça geçirilýän tapgyryna hoş gördük. Ählimize melim bolşýaly gahrman Arkadagly gahrman serdarly watanymyzda ýanglan diýarym telewizisiňe gatnaşýan höwüsçüň aýdymçy ýaşlarymyz üçin watanymyzda bolup geçýän şöhratly wakalary wasp etmek eň bir mukaddes täplen birine urly. Hut şoňçynam, halkymyzyň milli lideri, gahrman Arkadamyzyň Kämil Paýhasyndan kemal tapan ajaýyp fetirlerinden nören Pehim Paýhas ummany magtymul Praga ýylyna geçirilýän ýanglan ýarym telewizisiňiň çäklerini ýanglanjak täzeden täze aýdym sanlary dinlemek diýsen goýsançly.
Çünkü bizim ehlimizin kalbimiz garaşsız diyarımızın ösüşlerine, kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın döredip berýän giň şertlerine bolan guwançdan hem boýsançdan daly. Watan senin gülgün geyen ýazyňa aşyk bolmuşam. Tarypyny dünýä ýaýan sazyňa aşyk bolmuşam. Söýge ýok ölçegin çenin, goýnunda ölçegim meniň. Ata ýurdum, watan senin, özüňe aşyk bolmuşam. Mehman ileşler, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň, ruhy baýlyklarynyň, meden genç hazinasynyň dünýä derejesinde ýaýwanlanmagyna ak ýollar açýan, milli aýdymsasynyň otumadan hakky wannary, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda, hemde arkadagly Gahrman serdarymyza çäksiz sag bolsun aýdýar. Halkymyzyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny dünýäde şöhratlandyrmakda alyp barýan beýik işleriniň elmydama ruwaç almagyny arzu edýär. Mawy ekranyň başyna jem bolup bize tomoşa edýän mehman tomoşaçylar, şeýlekem dawaramda gatnaşýan hormatly mehmanlar. Gelňädir bolsa, Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden, Türkmeniň altyn asr wäkleşiginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan diýarym telewäkleşiginiň Lewap welaýat tapgyryna gatnaşýan ýaş aýdymçylarymyza adalatly baha berjek hormatly emin agdalarymyz bilen tanyş bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jebbarow. Türkmenistanyň halk artisti Lele Begnazarova. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Ferhat Mehmet Rejepbaýew. Türkmeniň altyn asr wäkleşiginiň ýeňjisi, şeýlekem Miras teleradio ilminiň redaktory Jahan Gurbanowa. Türkmenistanyň halk artisti, şeýlekem Emiller toporunyň başlygy Kerim Alyasow. Şeýlekem mehman adamlar buňky günde aýdymçylarymyza Seýdnazar Seýdadyn Nakyp Döwlet Drama Teatrynyň orkestri sazannalyk edýär. Çeper ýolbaşdy Şöhrat Hemraýew. Eziz ýerleşler, hormatly watandaşlar, gelingini bolsa sahnamyzda ilkinji nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimiz altyn bilen kakajana söz geçirelim. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne Pekim paýhasymany magtumuly Praga ýylyna türkmen halkymyzyň her bir güni toý bayramlara weslenýär. Hawa Kakajan, bugün hem şeýle toýly, bayramly günleriň biri. Sebäbi bugün Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asry bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan diýarym 2024 telewäsleşiginiň Lewap welaýat tapgyry geçirilýär. Hawa şu bäsleşige gatnaşýan ähli ýaş aýdymçylarymyza uly üstünlikler arzu etýär. Şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman Arkadagymyzyň peder ýoluny münasip dowam etdirýän Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaşlyklara weslenmegini tüýs ýürekden arzu edýär. Onu näme altyn şeýle süýji arzuwlar bilen Ýanglan diýarym telewäsleşigine başlaýaly. Elbetde. Ýanglan diýarym telewäsleşigine ilkinji bolup çykyş etmeli kimkä? Onu mümkin bolsa özüňiz tanış etseňiz. Başysyny. Mehriban tomoşaçylar, Ýanglan diýarym telewäsleşigimiziň Lewap welaýat tapgyryna ilkinji bolup çykyş etjek aýdymçymyz Lewap welaýatynyň däne wetrawynyň medeniýet merkeziniň Marhaba Narziýewa. Marhaba, siz bäsleşigimize hoş gördük. Hoş gördüm, sağ olun. Marhaba, ynha bilişime ýaly tomoşaçylarymyzam, emin agdalarymyzam ähli çykyş edýänden bir şowhuny, şatlyga garaşýarda. Ýöne bäsleşikde ilkinji bolup çykyş edýän aýdymçydan has bir tamasy uly bolýar. Bugünkü Ýanglan diýarym telewäsleşigimizde de siz ilkinji bolup çykyş edýäňizde nähili duýgular başdan geçirýäňiz?
Şu sahnada ilkinci olup çıkış ediyenligime öğrenbegenyen, buysonyan. Bäsleşigmede haýsy aýdym bilen geldiňiz? Mening ýerine ýetirip berjek aýdymym Pragym. Saylan aýdymyňyz size üstünlük getirer diýip biz umyd edýäs. Hemem şu pursatda eger mümkin bolsa illeşlerimiz bilen ýürek buýsançyňyzy paýlaşaýsaňyz. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, goý hemişe janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun marhaba. Sahnamyzam, tomaşaçylarymyzam size garaşýa, üstünlük emraňyz bolsun. Sag ol. Tomaşaçylar garşylalyň. Marhaba Nardiýewa. Şatlanıp aylanıp elleri oynadum, şadıyan sadıma dans edin men size aydımı sayladım, toy bugün vatanna dans edin siz, yaynan dans edin oynan elleri oynadum, yaynan şatlanın oynan elleri oynadum. Hormatly watandaşlar, dawaramyzyň şu ýerine Türkmenistanyň halk artisti Toýgul Jepbarow söz geçirýär. Assalamu aleykum hormatly adamlar. Gadymy Lewap topragyna ýanglan diýarym telebätleşigi geçip durýaşlaryň arasynda marhaba. Sen gowaýdym saýlap alypsyň, seniň gowy sesiň bar. Awalın halipa. Ýöne köpürek halipalary dinlemeli. Geleceğin öňünde sana hemişe gelecekde döwürde gelecekde aýdym aýtmagyňda ulluhan üstünlükleri arzu edýän üstünlükler hemram bolsun. Sag bolsun. Sag olun halipa. Şu fursatdan peýdalanyp bize şolar ýaly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagymyza şeýle hem arkadagly gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolay diýen
goy hemişe işlerine üstünlükler hemra bolsun. Yurdumuz mınanam yukarı derecelere yetmeklige bedava dönen öňe gitmekligini ýene biredek arzu edýän toýlarymyz toýalaşdy. 9, 9, 9, 10, 10, 9, 10. Zembaka 66 aden bolly. Edi dileşler, horbatly watandaşlar, gelingini bolsa sahnamyzda indiki nowakda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Mehriban ileşler, hormatly dawara gatnaşyjylar, indiki çykyş etmeli nowaty Türkmenistanyň Çeperçilik Akademiýasynyň bagtyar talibi Serdar Jumaýewiň. Serdar, hoş gördük. Serdar, ýalňyşmasam, Ýanglan diýarym telewizionanyň geçen ýyl kysanynda da gatnaşdyňyz. Geçen ýyl kysanda haýsy aýdym bilen çykyş etipsiňiz? Şahsen Maretkine filminden garybyň aýdymyny ýerine ýetirdim. Bu ýyl kysanynda? Bu ýyl Daňa Tarhy Derfiň sadyna opera vokal aýdym bolan Fehar aýdymyny ýetirdim. Mümkin orta başarnymdan ýerine ýetirip bereň. Elbetde, sahnamyzda size garaşýa tomoşaçylarymyzyň, emin agdalarymyzyň gowy bahalaryna münasip bolarsyňyz diýip ünüm etýäs. Sahnamyzda ýolamakaňyz ýürek arzulaňyz paýlaşaýsaňyz Serdar. Bize şeýle ajab zamanada okumagy döretmägiň mümkinçilikler döretip beren. Sunugatymyzyň, medeniýetimiziň hak howanlary, milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işler enmidama rowaşlyklary betlensin. Köp sag bolun Serdar. Arzulaňyz hasyl bolsun. Mehriban tomoşaçylar, sahnada Serdar Jumaýew garşylalyň. Juan bahtiyar kenerkana, bak juan bahtiyar kenerkana. Parla teker sak günüm sanına, kaç nurumu tutar karına, yaktı payla çayana. Eye bolten yüreklerim törüne, eye bolten yüreklerim törüne. Hey, tekerim var tekerlerden gürkana, bak zuan bahtiyar kemerkana, bak zuan bahtiyar kemerkana. Bolsam da tukat bu saçalını,
Oturdum soğuk ayna açıldı. Enayi şemal bana toğusyar yılladılar emay. Övüşünü üsyer enayi şemal bana toğusyar yılladılar emay. Övüşünü üsyer gülüm beni yadgarma seni dağıdılap barayın men. Bu gece aile gece tardım beyan edeyim men. Lelem doğrum yok, darım var, arım yok. Düşünsene bu dünyada senden ve yarım yok. Gitme lelem köle koşur bu sada. Şirin şirin ovada yürüğüm para. Lelem gitme lelem köle koşur bu sada. Şirin şirin ovada yürüğüm para. Lelem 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 Uduk Cemal. Anha görüşmeyi alıp, Yaňlan Ýarym telewiziýasymyzda Serdar ajaýyp aýdym ýerine ýetirdi ýöne. Serdaryň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyz nähil baha bererkä? Serdaryň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň halipa maslahatlaryny, adalatly synny bermek üçin Türkmenistanyň gahrmany Maýa Quliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň muallimi, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew uly hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar, iyleşler, hormatly tomoşaçylar. Dogrudanam ene gadymy Jeyhunyň goýnuny, ýagny Lewap welaýat Yaňlan diýarym tapgyryna hemmämiz bilelikde üns berip durýar. Elbetde şu iň bir mukaddes däpleriň birine urildi. Elbetde munyň sakatyna biziň sungatymyzyň, medeniýetimiziň hakowunlary, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarymyza şu biziň medeniýetimize, sungatymyza ýakyndan gollaw berýänligi üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janlary sag bolsun, alyp barýan ýyl ýurt bähwetli işleri el madama rowaşlyklary beslensin. Serdar Jumayew öňkü ýylym seniň ajaýyp aýdymyňy dinledik, ajaýyp sesiňi dinledik. Gowy bir zekinli oglan sen, gowy sesiň bar, gowy lirik çenar sesiň bar. Elbetde sen şu wagt Daňatar Hydyrowyň bir naýbaş aýdymlarynyň birini, Seher aýdymy diýen aýdymy ýerine ýetirdiň, gowy ýerine ýetirdiň. Sesiňe düşdi şol aýdym. Elbetde seniň bir gowy sesiň bar da, sesiň tembr owadan, sesiň bir mümkinçilik gowy, ses aralygyň uly. Sana Seyit Nur Ataýewiň, Aýdogdy Gurbanowyň, Atylymanowyň şolaryň aýdýan aýdymlary seniň sesiň hasem bir owadan düşýär, hasem owadan bir aýdanda şol aýdymlar bir halkyň göwüne oturýar, sesiňe laýyk gelýär şol aýdymlary. Ýene bir haýyş edetim gelýär, bir gowy sesiň görkezýän, bir ýokary notalar görkezýän ýene bir aýdymy akapella görnüşinde, sasyz görnüşde bir ýerine ýetirip berseň, ýene bir aýdymyňy dinläp görsek. Kabala kozana yurnata sole, Narya serena dopona tempesta, Pallaria fresca pareggiaina festa, che bella cosa na giornata sole. Manna tu sole, più bella è la, o sole mia, sta in fronte a te, o sole mia, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Hawa köp sag bol Serdar. Ýöne mundanam ýokary aýtmana mümkinçiligim bar, birazjyk çekinip aýtdyň. Belki ýene de bir ton ýa 1,5 ton ýokary
görani. Bir şonu eşdetim gelýär. Ýokarky notalar sen bir gowy bir ýanglanýan notalarың var da şonu mi'den başlasaň, re'den däle mi'den başla. Birinci notaň bir orkestrň Que bella cosa diýip başla. Que bella cosa na giornata sole, n'aria serena dopo una tempesta, quell'aria fresca pareggia una festa. Que bella cosa na giornata sole, manna tu sole, che bella è la, oh sole mia, sta in fronte a te, oh sole mia, sta in fronte a te, sta in fronte On. Berekella Ferdar bizde elmidama sungat eleminde mahmal sesiňiziň belensiň ýanglanmagyny tüýtürüňizden arzu edýäris. Edebileşler, hormatly watandaşlarym, sahnamyzda indiki nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeslerimize söz geçirelim. Bäsişimizde innik çykyş etjek aýdymçymyzam Lewap welaýatynyň Halaja etrawynyň ýaşaýjysy Sapar Murat Tekaýew. Sapar Murat, sizi bäsişimizde hoş gördük. Sağ olun. Sapar Murat, bäsişikde sahnamyzda sizi ýollamazdan öňürtüý bir sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Sungat ýoluny başlamaňyza ilkinji sebäp bolan, ýagny ilkinji halipaňyz kim? Meniň ilkinji halipalam ejem kakam. Tugoleme Sapar Murat, halipalaryňyzyň size beren ilkinji maslahaty, ýagny üstünlüge ýetmek üçin ilkinji beren maslahaty näme? Olaryň maňa beren ilkinji maslahaty esasat özüňe inanmaklyk, şeýle-de ýürekden aýdylan söz ýürege barar diýär. Ýürekden ýerine ýetirseň, üstünlüge ýetersiň. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara uly goldawyny, ýardymy berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýan. Goýalaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Köp sag bolun Sapar Murat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz hem size üstünlük arzuw edip sahnamyza ýollaýas. Üstünlük hemraňyz bolsun. Sag olun. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Sapar Murat Tekaýew. Uçurdum kolumdan şun karguşunlu dostuşumni Canım kurban teri gelin nuluna deyin
Qaçam qurban täze gelin nuruna. Canım kurban täze gelin nuruna nädeyin. Canım bolup gelmurup almay min alım. Canım kurban täze gelin nuruna nädeyin. Aşkında men pervana qalım armanni. Melhem eyle bu cana derde dermanni. Alli aklım söver yar ehdi peymanni. Minne yoktur o teyyar köşkivanni. Bir dana bak yan yali yanır ya git ya. Bir denem yak yan yali kuydur ya git ya. Kata bir bak yan yali yılgır ya git ya. Kata da bak yan yali kuydur ya git ya. Halipalarımızda söz geçirýär. Ul hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Fuhan Orazverdiýew söz berýär. Assalamu alaikum, hormatly Liwap welaýatynyň ýaşaýjylary, hormatly ýagnan diýarma gatnaşçylar. Ine şuň gün Liwap welaýatyna ýagnan diýarma gatnaşmak, onda da emin agzat bolup gatnaşmak maňa meser etdi. İlkilenen şeýle ajaýyp zamanada ýaşaýanyny üçin, bir de goýulýan hormat üçin türkmen sunwadyna goýulýan ulu giň ýollar üçin türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman, arka dağımıza, hormatly prezidentimiz, arka dağly gahrman serdarymyza jan saglyk, urawaçlyk tüýsürümden arzu edýän. Saparmatçymyz tüweleme şo nogulyan aydymy özüme maýdýadym, şoň üçin ünserip dinledim. Laýyk owadan edip aýtdyň, ýanky çykmadyň, ähengdenem çykmadyň, depgindenem çykmadyň, bir sahnadanam basylmadyň. Käbir adam öýünde ýa başga ýerde gowaýdýa da şeýle ul sahnada tolgunma bolýa-da. Men şonu duýmadym. Şeýle laýyk owadan edip aýtdyň, ýanky atajanyň aýdyşýaly sende intägem ses bar, intägem mümkinçiligiň bardygy bildirýär. Şol bir erjek maslahatym saňa. Şeň jukulaýan ýeri bar, şonu has bir çuňlaşdyr. Köp sag bol, saňa üstünlük arzu edýär. Köp sag alaykum. Ählisi 10, jem baha 70'e deň boldy. Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, biz ýagnan diýarym telewizýanyňyzy uly şatlyk şowkun bilen dowam edýär. Indi kiçik etmen nowaty Liwap welaýatynyň Saýydy Trawynyň ýaşaýçysy Atahan Babahanowyň. Atahan, hoş gördük. Hoş gördük. Bu bäsleşigimizde haýsy aýdym bilen çykyş etýär Atahan? Men şuňky bäsleşige halipalarymyzyň ýerine ýetiren Humaý Gözli diýen aýdym getirdim. Mümkin bolsa başardymdan ýerine ýetirip beräýsem. Ol aýdym üstünlük getirýän aýdymlaryň biri bolsun. Atahan, sahnamyza ýollamakak ýürek arzularyňyzy iýleşlemizine paýlaşýas. Men şu pursatdan peýdalanyp şular ýaly ulu sahnalarda çykyş etmene mümkinçilik döredip berýän gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza ulu sag bolsun maýdýaryn. Goý olaryň jany sag, başy dik bolsun, tutýan tutumly işler elmydam arawaj alsyn. Köp sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Onu näme? Hormatly tomaşaçylar,
Hormatly davara gatnaşyjylar. Sahnada Atahan Babaxanov qarşılalyň. Umay böyle şirin feli oynap gülsene. Mirdetin yar yürük yanıyar ölüm gelitene. Almanarım çekip arım coştum bir yade. Hey hey taştım bir yade. Almanarım çekip arım coştum bir yade. Hey hey taştım bir yade. Alım kaçtı gülü yaşlı Üydürdün filmi Kalbim yandı hoş halinni Koydum fil yanı Almalarım çekip arım Coştum bir yade Hey hey taştım bir yade Almalarım çekip arım Coştum bir yade Hey hey taştım bir yade Almalarım çekip arım Coştum bir yade Hey hey taştım bir yade Coştum bir yade Taştım bir yade İyi ködül şekerim şekerim can aşkavat Finminin bakarım tekerim can aşkavat Min senin gününden gödülüşen keşfini Kubun yancanan dizin önüm şad Lay la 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 Lay la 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 Gülletin şatlantin canım aşkavat Lay la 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 Lay la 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 Gülletin şatlantin canım aşkavat Elidi vatandaşlar, mehman adamlar gelin olsa Atahan'ın yerine yetiren aydımına emin ağdalarımızın bercek sini bilen tanış olalım. Ul hormat bilen davaramın şu yerine Türkmenistan'ın halk artisti Sehet Mehmet Recep Bayfa söz geçiriyor. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Bir karar döwletde ajayip zamanada paragat yurtda yaşayas. Ine şu günem şeýle bayramçylyklaryň biri Lewap gölaýatyna Türkmenistan'ın prezidentinin aglan eden Türkmenin altın asırı bäsleşiginiň çäklerinde geçirilýän Ýanglan diýarym telebäsleşigi şu gün olu şowhun bilen dowam edip dur. Pordatdan peýdalanyp şu günki şu bäsleşik bilen ähli zehirli ýaşlary gutlayan size şu ajaýyp sahnada ulu üstünlükleri arzu edýän. Hormatly adamlar, bizim ýurdumyzda medeniýete sunugaty uly sarpa goýulýar, goldaw berilýär. Her ýyl bizim sunugat işgärlenmede, medeniýet işgärlenmede şaher paýlary, hormatly atlar gowşurulýar. Şoň üçin bizim ýurdumyzyň medeniýeti sunugaty dünýä derejesine çykdy. Bizim
tan toparlarımız, folklor toparlarımız, aydımçılarımız daşar devletlerde çıkış edip bizim Türkmen medeniyetimizi ve sunatımızı dünyaya yayarlar. Şoň üçin biz bu zatlara gowanyýas, buýsanýas. Pursatdan peýdalanıp bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýarlyk üçin hem-de medeniyetimiziň we sunatymyzyň hak hossary bizim baş halifamyz Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarmy köp tawarsylar diýär. Gahrman Arkadagymyzyň Arkadagy Gahrman Serdarmyň jallar sag, ömürleri uzak, tutyan tutumly işleri, ýyl wagtly, ýurda ähmiýetli, dünýä ähmiýetli işleri elmedama rowaşlyklary wekledin. Hormatly tomoşçylar, ine Atahan sen aýdymyňy dinledik. Sen halifalaryň aýdymyny ýerine ýetirdiň. Bu aýdymy öň birnäçe halifalar ýerine ýetirdi. Tügelemesen seň göwrümi gowy, seň dogry geldi şoňa. Şoň üçin men sana gelecekde ul üstünlük arzu edýän. 10, 9, 10, 10, 10, 10, 10. Jem baha 69'a deň boldy. Berekella Atahan, zamandan meýläden sungat älemine üstünlükden kemra bolmamy tüýkürüňizden arzu edýär. Sag olun. Eziýetliler, hormatly watandaşlar, gelinginde bolsa sahnamyzda indiki nawatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Mehriban tomoşaçylar, Ýanglan diýarym telewäsleşigimiz Lewa wiline gyzgalaňly ýagdaýda dowam edýär. Bäsleşigimizde innik çykyş etjek aýdymçymyz Lewap welaýatynyň Halaj etrawynyň ýaşaýjysy Aynur Atşylowa. Aynur, sizi bäsleşigimizde hoş gördük. Sag olun. Aynur, bäsleşigimizde sahnamyza ýollamazdan öňürti size şeýle sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Anha biziň sungatymyzda, sungat äleminde, aýdymsaz äleminde ençeme halipalarymyz barda. Şol halipalaryň içinden haýsylaryny köp dinleýäňiz, ýa bolmasa şolaryň haýsyny özüňize halipa tutunýaňyz. Hawa altın sungat äleminde köp halipalar hem dinleýän, ýöne öz sesime ýakyn duýýan Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowany köp dinleýän. Tügeleme Aynur, onu bugün siz hasam tolgunyan bolmaly sebäbi siziň aýdymlaryny gowuryp dinleýän halipaňyz şu wagt Emin Agdalaň arasynda otyr. Hawa biraz tolgunyan. Bäsleşigimizde haýsy aýdym getirdiňiz? Türkmen halk aýdym Selvinýat aýdymyny ýerine ýetirip bermekçi. Aynur, bu saýlan aýdymyňyz size üstünlük getirer diýip biz umyd edýäs. Eger mümkin bolsa şu pursatda ýyleşlerimiz bilen ýürek buýsanjyň paýlaşaýsaň. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri öredip beren milli liderimiz Gahrman Arkadagymyzyň Arkadaly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Olaryň jallary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işler elmedama rowaşlyklara weslensin. Köp sag bolun Aynur, arzularyňyz hasyl bolsun. Biz hem size üstünlük arzu edip sahnamyza ýollaýas. Üstünlük emraňyz bolsun. Sag olun. Mehriban tomoşaçylar, garşylalyň Aynur Atşylowa.
Güllörün aşığı bilbiller kimin Nezik ovadına şirin mukama Adımlar saçalsa yigdel yerdimin Nezik ovadına şirin mukama Adımlar saçalsa yigdel yerdimin Sayra uzatların ile alanna Sayra sen gözünler seyle gelennem Seyle gelennem Nezik kirişlerin bolon bolsadım Sayravadın göterdim hasvilindem Nezik kirişlerin bolon bolsadım Sayravadın göterdim hasvilindem Aynurun yerine getiren aydımına özünün halipa maslahatlarını şeyle de adaletli seyini vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Leyla Beynazar ve ul hormat bilen söz geçiriyat. Sağ olun. Salam alik mehriban Levavi'nin mehriban adamları, mehriban vatandaşlar. Anha qadim Levav vilayetinde ulu toy bayram devam edip dur. Şlor yali, ovodun, avadan, toylu, davaralı, vatanı peşkeş veren Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımıda, arkadağlı kahraman terdarımıda sağ olsun aydiyan. Qoy kahraman arkadağımıdın, arkadağlı kahraman terdarımıdın, canlar sağ olsun, ömürleri uzak bolsun, tutyan, tutçuk işler hem içeri vaşlıkları betlentin, toylanmadan toyları teplentin. Anha Aynur Cigeyme, şuat halk aydımı Selvin Niyadiyen, aydım yerine yetirdi. Elbette Selvin Niyad aydım, meşhur aydım. Bizim kina filmlerimizde de yanlanan aydım. Yine Karkaranın bir yanlandıran aydımı da. Şul aydım bana bütün dünya yüzünde geçirilen festivalla üsüllük getiren aydım. Yönü şiirde men sana ornuk baha koydum. Sebebi halk aydıma bir yerine yetirenin için, şoňa höwes edýäniň için, hem bir halipaları dinleýänligiň için. Eýär dünküden adadyk şuň gowy yerine yetirdiň. Şoň üçin men sana gowy baha berdim. Ýöne käbir yerlerini ödüňem bilýänsiň, bir yetmedik yerler bar. Ol senin ýalňyşyň däl, ol sen ýaşlygyň, entek ýaş, entek öwrenmeli, kän sahnalary görmeli, dinlemeli, köprek yerine yetirmeli. Esasda dinlemelem, ýöne şonu köprek yerine yetirmeli. Ýöne sesini aýap yerine yetirmeli. Bir iň soňunda İran Turani hedir caniya hemratana kurban yaraylar Selvin Niyad gel ölüm gel ayım gel şu taýnada yetmedik yerim var. Üsüllük ardy edýän. Yolun ak bolsun, yollaşın hak bolsun. Köprek aydımlar dinle, halipalar dinle. Öňkü gedeklerde de çykyş edende diýen halipalar dinle diýeni, diňe aydymyny dinlemeler. On maslahatlaryny dinlemeli. Nähil sesiň aýamaly, nädip sesiňi ösürmeli, nähili türgölleşmeli. Durmuşda nähili ýaşamaly, sahnada nähili ýaşamaly. Şo zatlary öwrenmeli, entek gelecegiň bar. Gelecekde sana üsüllükler ardy edýän şular ýaly owadan sahnalary, şular ýaly owadan seslenýän bedäp durmagy ardy edýän. 8, 10, 10, 9, 9, 9, 10. Jem baha 65'e deň boldy. Anha mehriban watandaşlar, edip iýleşler, görüşmek ýaly ýanglan ýarym telewizionyny diýsen gyzykly şowhuny dowam edýär. Sahnamızda inniki çykyşça aýdymçy kimkä? Onu bol täzir kärdeşlerimiz sizi bilen tanış eder. Kärdeşler söz sizden. Yanglan, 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 yanglan diýär.
Sahnamızı inni kiçik etmeli aydımçıyımız Lewap vilayatynyň Köýtende Atranyň Medeniyet Merkezining artisti Murat Halbayev. Murat, biz sizi bäsleşimize hoş gördük. Sağ olun. Murat, anha ýa-ni kardeşimiziň belläp geçişýäli şu sahnamyza ýollamak her bir aydymça öz sowallarymyz bilen ýüzlenýär. Size şeýlerek sowal bilen ýüzlenesiňiz gelýär. Aydymsada gelmeňiz barada iýleşmede beýan edäýsiňiz. Kakajan şol aydymsada bolan höwesimiň sebäbi ýaşlykdan höwesim barlygy. Onu demek çağlıktan höwesiňiz olup aydymsal uguruna geldiňiz şeýle dämi? Bu bäsleşikde haýsy aydym bilen çykyş edýän Murat? Şu gün size ýerine ýetirip berjek aydym näzlim uzmaňa aydymy. Ol aydym size üstünlük getirýän aydymlaryň biri bolsun. Sahnamyza ýollamak ýürek arzularyňyzy iýleşmeden paýlaşaýsaňyz. Pursatdan peýdalanyp biz ýaşlary şuňa mümkinçilikler döret beren üçin Gahrman arkadağımıza, arkadağı Gahrman serdarımıza köp sağ olsun aýdýarys. O ýolaryň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydamy rowaj bolsun. Köp sağ olun Murat. Arzularyňyz hasyl bolsun. Size de bäsleşiklerdiň üstünlükler ýar bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Hormatly tamaşaçylar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Sahnada Murat Halbayev garşylalyň. Açılsa parlar Gelsin elim seyrana senin uğurda Dünya yazmana Dünyam sazmana Ne çeler etsin de gülüm şonça ağmana Dünya yazmana Dünyam sazmana şonça ağlana Aydım aydım şatlaylar oynan çağları Bağda şal yandırmış kaynan çağları Dünya yazmana, dünyam sazmana Ne çenet etsin de gülüm şonça ağmana Dünya yazmana, dünyam sazmana Etsin de gülüm şonça ağmana Yağdan çıkmaz bu bahar Aşkın baharı Yağdan çıkmaz bu seher Aşkın seheri Dünya yazmana Dünyam sazmana Ne çenet etsin de gülüm şonça ağmana Dünya yazmana Dünyam sazmana Ne çenet etsin de gülüm şonça ağmana
Değişimde bir bülbül gördüm. Ürküp gelmiş gülzarından. Haysı bağın bilbilidir. Haysı akçanın narından. Kurban olun men özüne, şeker ezilmiş sözüne. Doğam atmaksam yüzüne, gözüm doymaz didarından. Özünün halipa maslahatlaryny şeýlede adalatly synny bermek üçin Miras teleradio ýylymynyň redaktory Jahan Gurbanowa uly hormat bilen söz berýär. Salam aleyk, Lewap welaýatynyň Şahannaz halky, salam aleyk, Ýanglan Diýarym telewizionyna gatnaşýan ýaşlar. Ene şu Lewap topragyna şeýle bir Şahannaz toýuň şaýady bolupdyr. Şeýle sunatymyzy, medeniýetimizi dünýä çykarýan biziň baş halipamyz, milli liderimiz, gahrman arkadağymyza, arkadagly gahrman serdarymyza uzak ömür, can saglar diýär. Türkmen suny dünýä çykarmakda alyp barýan işlerine üstünlükler ýar bolsun. Ene muratsiz şu ýerde ýanky islam bilen uzun aýdşýaly Şahir Qaraseytliýewiň näzlim uzmaňa diýen aýdymny ýerine ýetirdiňiz. Elbetde sahnanyň özüniň düzgünleri we tertibi we sunaty ýerine ýetirmek bilen bir hatarda sahna hereketi esasy ünsüňi çekýän zatlaryň biri bolupdyr ýa. Siz sahnada özüňizi gowalyp barýaňyz, sahnada gelişýäňiz. Bize diňe sizden hem üstünlükler arzu edäýmek galýa. 9 10. Zembaha 64'de deň boldy. Eýdi bileşler, hormatly watandaşlar. Gelin bolsa sahnamyzda inniki nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Köp sag bolun kärdeşler. Mehriban tomaşaçylar, Ýanglan Diýarym telewizionyny gyzgalanly ýagdaýda Lewap ýylyna dowam edip dur. Bäsleşigimizde innik çykyş etjek aýdymçymyzam Anha meniň ýanymda dur. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanışaýsaňyz. Men Lewap welaýatynyň Çärje etrawynyň medeniýet merkeziniň işgäri Begenç Rozuýew. Begenç, sizi sahnamyza ýollamazdan öňürtüýi size şeýle sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Her bir adamyň durmuşyny iň bir şatlykly, begençli ýatdan çykmajak günler bolýar-da. Siziň durmuşyňyzda şol gün haýsy gün? Men durmuşymda iň oňat ýatdan çykmajak günleriň biri şu sungat älemine başlan günü hemde şu taýda Ýanglan Diýarym telewizionyna gatnaşan günlerimiň biri. Tügeleme onna bugün siz üçin iň bir ýatdan çykmajak günleň biri-de şeýlemi? Awa. Onna biz sizi kän saklap durmaly, sahnamyzam, tomoşaçylarymyzam, emin agdalarymyzam sizem çykyşyňyza garaşýar. Eger mümkin bolsa şu pursatda siziň hem ýüregiňiz joşup durandyr, ýürek joşgunyňyzy biz bilen paýlaşaýsaňyz. Men hem şu pursatdan peýdalanyp, biz ýaşlara şu ýaly sahnalarda çykyş etmäne mümkinçilik berýän gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza sag bolsun aýdýarys. Goý gahrman arkadağymyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, başy dik tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz hem size üstünlük arzu edip sahnamyza ýollaýas. Üstünlük hemraňyz bolsun. Sag ol. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Begenç Rozuýew. Taştı dere elim gülýär, gözümdirse gözleriňe. Amgyn gönlüm şoşa gelýär, gözümdirse gözleriňe. Ýyllar geçýär, ömrüm ötüp barýan ýaşlyk döwri. Ötüp barýan ýaşlyk döwri. Ötmez hiç aşyk döwrüm, gözümdirse gözleriňe.
Ötmez hiç vakt aşıktırım Gözüm düşse gözlerine Aylar günler açar ara Ismıştır ya yar yara Bir ya Bağış para Gözüm düşse gözlerine Senin bile öyüm yağıtı Senin bile ömür yağıtı Senin bile öyüm yağıtı Senin bile ömür yağıtı Leyla'yınla başka bağıtı Gözüm düşse gözlerine Leyla'yınla başka bağıtı Gözüm düşse gözlerine Yıllar geçer ömrüm Ötüp var ya yaşlıktır Yıllar geçer ömrüm Ötüp var ya yaşlıktır Ötmez hiç aşıktırım Gözüm düşse gözlerine Ötmez hiç aşıktırım Gözüm düşse gözlerine Gözüm düşse gözlerine Gözüm düşse gözlerine Durabilmez seni gören adam zat Akıl huşum hayran eden ayna gıyız Toygunu sıyladım seni perizat Yüreğimi beyran eden ayna gıyız Ayna gıyız, ayna gıyız Pek sevim ayna gıyız Pek sevim ayna gıyız İntizarım ayna gıyız Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, davaramyň şu ýerine Begenziň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň fiýilini bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Sehet Mehmet Recepbaýewa söz geçirýär. Gowy ýerine ýetirdiň inim sebäbi halkyň bir gowy görüp dinleýän aýdymlaryň biri bir ýürek joşuny ýetenek men aýdyp görkedeýin. Taş töwerek ýalim gülýär gözüm düşse gözlerine Gamgyn göwnüm şoşa gelýär gözüm düşse gözlerine Yıllar geçýär ömrüm ötüp barýar ýaşlyk döwrüme Ötmez hiç wagt aşyk döwrüm gözüm düşse gözlerine Ötmez hiç wagt aşyk döwrüm gözüm düşse gözlerine Anha begenç görüşmedi alayım. Halypalarymyzyň filmine tanışýarlyk gelingen bolsa halypalarymyzyň siziň ýerine ýetiren aýdymyda beren bahasy bilen tanışýarlyk.
10, 9, 9, 9, 9, 10, 9. Jem baha 65'e den oldu. Edilişler, hormatly vatandaşlar. Gelinginde bolsa sahnamızda indiki nowatda çıkış etjek aydymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimiz Qaqajan bilen altyna söz geçirelim. Köp sağ olun. Aslam Ozuk Cemal. Anha mehriban ileşler, ediz tomoşaçylar. Ulus şahatlyk şowkun bilen ýanglan diýarym telewäsişimiz dowam etýär. Anha ýanymda duran Lewap vilayatynyň Darganata etrawynyň ýaşaýjysy Söhbet Nurguliyev. Söhbet, hoş gördük. Hoş bulduk. Söhbet, haýsy aýdym bilen çykyş edýän? Türkmen halk aýdymy Can. Ol aýdym size üstünlük getirýän aýdymlaryň biri bolsun. Söhbet sahnamyza ýollamak ýürek arzularyňyza meşdäýeli. Gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarmyda köp sag bolsunlar aýtýas. Olan jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag olun Söhbet. Arzularyňyz hasyl bolsun. Mehriban ileşler, ediz tomoşaçylar. Sahnada Söhbet Nurguliyev garşylalyň. Sözlerin senin sana gelenleri tatlanayın vak hey alayın canım yaktı karayı ey ah gözlerim seni aşık olun canımdan umudum nedir umudum nedir Yönür çeşmeyin Kölünde karkılla bilir vak vak hey geliyor Yaşıl var son oluyor Ey ey ah kanlarım seni Varaley bu bağa dünyanın bargıydı sana sadağa vak vak hey sadağa canım allı karayey ey ey ah ne derim seni ay vaşım gülümün var nereye
olur kimin yarıdır yakar yarıdır. Yol yere işi göllerime deridir. Kadamından çıkana ey ey ah tanrım seni maraley geline hey hey Kara gözlerin senin nunguyy de vermen men hey ey ey ah nederim seni maraley geline hey hey aşık boldum men sana derman tapılmadığına rahmetlelem sen bana sevgilim sen gülelem rahmetlelem sen bana sevgilim sen gülelem aşıklığım bilyersin, yürek bağrım dilyersin. Sallancırap gelyersin, benzep güle gülele. Sallancırap gelyersin, benzep güle gülele. Gelinginde bolsa söhbetden yerine getiren aydymyna halipa maslahatlaryny şeýle de adalatly synyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Lele Begnazar we uly hormat bilen söz berýär. Sağ olun. Halk aydym taýlamagyň bizi begendirýär, gowandyrýar. Sebäbi halk aydym diýlende bu halkyň kalbyndan çykan aydymlar, halkyň kalbyndan dören aydymlar. Gahrman arkadaşymyz hemişe öz sözüne şeýle diýär. Şu halk aydymlanmady bir ýoýman gelejegimizde ýetirin. Dolu we dürs aydın halipalar dinläň diýip bize özü halipalyk mektebi bolup dur. Şoň üçin biziň borçymyz näme? Şu ýerde halipalar bir emin agdalary bolup dogry we dürs baha bermeli, hem size ak ýol arzu etmeli, hem şu aydymlaryň dogry we dürs ýerine ýetirilip gelejekde zihinli ýaşlanmada ýetmek üçin sahnalarda dogry aýdylmaly. Şoňa da biz baha bermeli, hem halipalyk maslahatlanmada bermeli. Bizim özümizden bir näçe halipalaryň bir eleginden geçen adamlar häzirem halipalar dinleýär, şolaň aydymlaryny, şolaň maslahatlaryny, bu aydym nähil aýdylýar, başga aydymda nähilrek jukgully almaly, jan aydymynda nähilek jukgullar almaly. Azajyk artyk majrak eden zatlaň bar, hemem sözlerine ýalňyşan ýerleň bar. Esasy diýjek bolýan zadym, şol aydymy dinleýäňde şol kitapdan me desandan bolsa desandan nusxawy şahirlaryň sözlerimi nusxawy şahirlaryň sözlerini ýüzlenmeli, kitaplara ýüzlenmeli. Eşdişiň ýaly edipken aýtmalylar, köp aydym eşdişiň ýaly aýdaýarlar aydymçylar, ýaşlar esasanam. Şoň üçin kitaby okamaly, görmeli, sözlerini dogry we dürs ýerine ýetirjek bolmaly. Sebäbi seni dinläp ýene-de gelejekde ýaşlar öwrenýärler. Şoň üçin dogry bolmaly. Ne sana berjek maslahatlam, şular gelejekde sana tüý sürüğümden ak ýol arzu edýän. Sağ ol. 8 9 9 9 9 9 10 Jem baha 60 deň boldy. Ene evi watandaşlar, mehman adamlar görüşmedi alayım. Ýanglan ýarym telewiziýasynda dowam edýär. Inniki çykşaça aydym şeýin orta taknamda çağırmak üçin kärdeşlerimiz söz sizden.
Köp sağ olun kardeşler. Mehriban tomaşaçylar, Ýanglan diýarym telewäsleşigimiz Lewap welaýet tapgyrym ahyrlap barýa. Bäsleşigimizde sanalgyja çykyş etjek aýdymçy gally. Bäsleşigimizde innik çykyş etjek aýdymçymyzam Lewap welaýetiniň çärje we etrawynyň ýaşaýjysy Şatlyk Egemberdiýew. Şatlyk, sizi bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Şatlyk ynha ählimize mälim bolşy ýaly Ýanglan diýarym telewäsleşigine aýdymçyň sahnamyza ýollamazdan öňürti sorag bermek däwe urulyda. Size de şeýle sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Ynha tomaşaçylarymyz ähli aýdymçydanam şatlyk şowugyna bir joşgyny çykyşa garaşýarda. Sizin pikiriňizçe tomaşaçyny ilkinji joşdurýan esasatlaryň biri näme? Sizin pikiriňizçe? Ören gowy sorag berdiň altyn. Men pikirimçe elbetde sahnada özüňi gowy alyp barmak hemde saylan aýdymyňy gowy edip ýerine ýetirmek mi diýip pikir edýän. Şatlyk soragyma gaty jogap berdiňiz. Bäsleşigimizde haýsy aýdym bilen çykyş edýäňiz? Men bäsleşikde Ýanglan diýarym diýen aýdym ýerine ýetirip bermekçi. Tügeleme aýdymyňyzam biziň bäsleşigimiziň adyna mahsus saýlap alypsyňyz. Saýlan aýdymyňyz size üstünlük getirer diýip biz umyd edýäs. Eger mümkin bolsa şu pursatda siziň emir ýüregiňiz şatlykdan, şowhundan dolup duranlar bir ýürek buýsanjyňyzy illeşlemez bilen paýlaşaýsaň. Men şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýdasym gelýär. Goý olaryň jany sag, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara beslensin. Arzulan hasyl bolsun şatlyk. Bizem size üstünlük arzu edip sahnamyza ýollaýas, üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Şatlyk Egemberdiýew. Türkmenistan alasmana teretse parlayandır yaşıl tuğun baydağı Buysanıp canına aydımdırıtsın Vatanı vaspedip Ýanglan diýarym Buysanıp canına aydımdırıtsın Vatanı vaspedip Ýanglan diýarym Ýanglan diýarym Ýanglan Ýanglan sen arkadagy waspedy Ýanglan diýarym Ýanglan arkadagy serdarymy waspedy Paragynyň takym paýkasy bilen Öňe var ýaşan şöhradymyz bilen Toýlara beslenýär şahanda ziller Watany waspedip Ýanglan diýarym Toýlara beslenýär şahanda ziller Watany waspedip Ýanglan diýarym Ýanglan diýarym Ýanglan Ýanglan sen arkadagy waspedy Ýanglan diýarym Ýanglan arkadagy serdarymyzy waspedy Diýarym Ýanglan Ýanglan sen arkadagy waspedy Ýanglan diýarym Ýanglan arkadagy serdarymyzy waspedy Ýanglan diýarym Ýanglan Ýanglan sen arkadagy waspedy Ýanglan diýarym Ýanglan arkadaly serdarymyzy waspedy Ýanglan diýarym Ýanglan Ýanglan sen arkadaly waspedy Ýanglan diýarym Ýanglan arkadaly serdarymyzy waspedy arkadaly serdarymyzy waspedy Watany waspedip Ýanglan diýarym
Akça haladın, görünümden haladın. Görünümden haladın, haladın, haladın. Era vera bak yangıyız, ay Lukman gıyız, Lukman gıyız. Görünümden haladım, haladım, haladım. Era vera bak yangıyız, ay Lukman gıyız, Lukman gıyız. Şatlyk siziňem öz aýdymyňyzda aýdyşyňyz ýaly elmidama diýarymyzda parahatçylyk sady baky ýanglansyn. Goý bize şunuň ýaly parahat durmuşy ajaby ýan peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň arkadagly Gahrman Ferdarymyň janlary sag bolsun. Alyp barýan döwletli işleri dowam bolsun. Eziýetler, hormatly watandaşlar, geliňinden bolsa şatlygyň ýerine ýetiren aýdymyna halipa maslahatlaryny, şeýle-de adalatly syny bermek üçin Eminler toporunyň başlygy Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ilyasow ul hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum. Mehriban adamlar. Ana görüşimiz ýaly tuğulamy, ýaşlamyz, joşya, bir aýdym saz, bir ýaşlamyň joşguny, bir sahnada çykyş etişini görüp, bir özüňem joşýan, bulara gownýan, buýsanýan. Bu geçirilýän bähleşikleriň aňyrtynyna ulluqan many bar. Gahrman Arkadamyz şu geçirilýän bähleşikleriň netijesinde biziň gelejegimiň aladasy ýaşlarymyzyň wagtlarynyň bir aýdym saz bilen bir agdybirlik bilen birek hormat bilen halipa şägirtler bir-birine gowunyp buýsanyp bir gow ýerlerde ýaşlar aýdym aýdýarlar, saz çalýarlar. Muman nirde aýdym aýdylýar, nirde saz çalynýar, nirde parahatlyk bolsa, nirde agdybirlik bolsa, nirde birege hormat bolsa. Şonu bir aýdym aýdasyň gelýär, bir saz çalasyň gelýär, joşasyň gelýär. Bu zatlary diňe Türkmenistan watanymyz däl, ähli dünýäniň halklaryna nusguluk mektebi bolup duran biziň baş halipamyz, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz bize halipa bolup dur. Şoň üçin şu hemmemiziň adyndan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz, arkadagly Gahrman Serdarymyz köp alkyş aýdýar, köp sag bolsun aýdýar. Sebebi bir vilayetlerimizde aýlananda, göreňde, halkymyzyň içine çykanda näme bagşsadan elmede ama halk bilen bile bolýar, o märekelerde görüşýär. Bir halkymyzyň ýürek joşguny bir bile paýlaşan adamlar bolup durýar, o diýişgärleri. Şoň üçin Türkmen halky öz Gahrman Arkadagyna gownýar. Arkadagy Gahrman Serdarymyza gownýar. Buýsanýar. Şoň üçin biz hemmemiz şu geçirilýän bähleşiklere gatnaşyp, halkymyzyň içinde bile bolup, halkymyz bilen bile bir begenjimizi paýlaşmaga muň aňyrtyny bir ulluqan bagyt, hemmemiz şol bagyty görmegem netip edýär. Uran alkyş aýdýar, sag bolsun aýdýar. Gahrman Arkadamyzyň arkadagly Gahrman Serdarymyzyň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Şatlyk näşe aýdymyny dinledik. Şu aýdymy baha berseň, şu aýtdyň birinji aýdymy dogrudan mene aýdymy birinjiге de geçdim. Näme elmidama biziň ýaşullarymyz şu ilki bilen gow tarapyny gözleýärler. Şoň üçin biziň şol ýaşullarymyzdan, halipalardan uguralyp ilki gow tarapyny soň onuň öz
her kimin öz düşünjesi bir maslahаты bar. Şol maslahatymyň öz düşünjämizçe berýärse. Indi şol täze aýdym aýtdyň birinji bilen. Şo aýdymy birinji gedek o sözlerim sağdan bir-birine gawat gelýär. O sağdan baştan ayak sağdan hökümini dinledim, sağdan çıkmadyň. O depkinden çıkmadyň, sağdan duýdyň. O sesiňem bir hili öz bolşly, hiç kimge meňzemeýän bir akgynly sesiň bar. O sana üstünlük bardy diýen, gelecegiň bolsun, janyň sag bolsun, o üstünlük bardy diýen. Sağ olun Halip. 9 Jem baha 63 deň boldy. Evi bileşler, hormatly watandaşlarym. Gelinginde bolsa, tahnamyzda jemleýiji aýdymçyýymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Hormatly dawara gatnaşyjylar, mehriban telegörjiler. Anha Ýanglan diýarym telewäsleşiginiň jemleýiji aýdymçysy bilen tanış bolýar. Ol aýdymçy Lewap welaýatynyň Darganata trawynyň aýdymçysy Ahmet Bagtiýarow. Ahmet, hoş gördük. Hawa, sag bol. Ahmet, anha bugün Ýanglan diýarym telewäsleşigine jemleýiji aýdymçy bolup çykyş edýäňiz. Elbetde tolgundurujy, jogapkärçilikli. Näl duýgular başdan geçirýäň? Elbette, men bu bäsleşikde jemleýiji bolup çykyş etmek bagty maňa da mesir etdi. Men bu bäsleşige arkadagly serdarymda Şöhrat diýen aýdymy ýerine ýetirmäne geldim. Bul aýdym size üstünlük getirýän aýdymlaryň biri bolsun. Sahnamyza ýollamak hak ýürek arzuwlaryňyzdan dinleýäl Ahmet. Menem şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymda, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Goý olaryň jalary sag, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elimden rowaşlyklara betlensin. Köp sag bolun Ahmet, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, size de bäsleşikde üstünlükler ýar bolsun. Mehriban tomaşaçylar, hormatly dawara gatnaşyjylar, sahnada jemleýiji aýdymçymyz Ahmet Bagtiýarow garşylalyň. Doğun bir vilayetın beş Aşkavadın mitli kıpırdaş Biz Türkmen ilimi ve baş Arkada itirbar şükran Biz Türkmen ilimi ve baş Arkada itirbar şükran Firdar şükran, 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 şükran. Arkadan firdar şükran. Arkadagly firdar şükran Yürekler buýkançdan dolýar Arkadagly firdar şükran Şükran, şükran, şükran Arkadagly firdar şükran
su boyunna biten sınav cevap ver. Mening lelem su almağa gelmezmi. Ya boyunna biten sınav cevap ver. Mening lelem su almağa gelmezmi. Gelmediğine kim olluqa sebepkar. Mening lelem su almağa gelmezmi. Gelmediğine kim olluqa sebepkar. Mening lelem su almağa gelmezmi. Berekella Ahmet. Sizin hem aydımınızda ulu buysanç bilen belleşiniz yali, vatan dine halkı bilen vatanlar, devlet dine halkı bilen devlettir diyen, arkadağlı kahraman serdarımıza bakı şöhret bolsun. Ene bolsa, hormatly adamlar, mehriban mihmanlar davaramızda Ahmed'in yerine etiren aydımına özünün siyini vermek üçün hormat bilen davaramızda Türkmenistanyň halk artisti Toýgul Jepbarova söz geçirýär. Köp sağ olun. Kahraman arkadağlı serdarımıza goňýas, boýsanýas. Munyň özü bizim türkmen halkymyzyň şu arasa asmanyň astyna, parahat zeminiň üstünde durmuşa gowy düşünüp ýaşaýarlygymyz. Şonuň üçin şu milli liderimize kahraman arkadağlı serdarymyza goňmagy hakymyzyň baglygyny görkezýär. Köp sağ olun. Gelecekte üstünlükler hemran olsun. Aydım sağdan daşta durma. Sağ olun adamlar, hemmen de sağ olun. 9, 10, 10, 10, 10, 10. Jembaha 62'de deň boldy. Ene hormatly adamlar, mehriban tomaşaçylar, edidi mihmanlar görsün diýip, Ýanglan ýarym telewäsleşiginiň Lewap welaýet tapgyryna ýanglanan aýdymlar şolardan barat. Gelin orta davaramyzyň şu ýerinde emin agdalarymyzyň gelen netijesi bilen tanyşyp bolmak üçin davaramyna gatnaşan ähli aýdymçylarymyzy hemde alp barjylarymyzy sahnamyza çagyrýar. Şu ýaşlarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyz, arkadagy Gahrman serdarymyz ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Yaş çağızıklarının arasında merjen näneler telewäsleşigi, Ýanglan ýarym telewäsleşigi, parlak ýyllydy. Ona şu bäsleşiklerin netijesinde ýaşlarymyz, zihinlerimiz ýüze çykýar. Hemmesiniň sakatyna duran türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzy, arkadagy Gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýdýar. Karaşlılık bayramımızın öň ýanyna geçiriljek, paýtagtymyza geçiriljek Ýanglan ýarym telewäsleşigine hukuk kazanan iki tane aýdymçymyz, ana özüňizem üns berip seretdiňiz. Bularyň 70 waha deň bolan iki tane aýdymçymyzyň adyny aýdýar. Olar Sapar Murat Tekaýew, şeýle-de Serdar Jumaýew. Gutlaýar üstünlük arzu edýär. Eziz watandaşlar, ine şunun bilen hormatly prezidentimiziň yglan eden Türkmeniň altyn asyr wäsleşiginiň çäklerinden geçirilýän Ýanglan ýarym telewäsleşiginiň Lewap welaýaty boýunça tapgyry tamam boldy. Biz bäsleşigimiziň şu tapgyrynyň ýeňjilerine döwlet derejesinde geçiriljek jemleýici tapgyrda da ul üstünlikleri arzu edýär. Medeniýetimizin we sungatymyzyň hak howanlarlary, milli liderimiz Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly Gahrman serdarymyzyň saýasynda mehriban watanymyzda aýdym sadyň owazy belentden belent ýanglansyn. Türkmen halkyna baky bagtyar durmuşy peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goy Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly Gahrman serdarymyzyň jallary sag, belent başlary aman bolsun. Ýene-de toýly günlerde görüşýänçe. Hoş, sag bolun.
arkada boy, yaş neslime koyun Türkmen diyarım. Geleceğin analı, vatanım şanı, alkışları arkada firdarım. Geleceğin analı, vatanım şanı, alkışları arkada firdarım. Diyarım diyarım, Türkmen diyarım, alkışları arkada firdarım. Diyarım diyarım, Türkmen diyarım, alkışları arkada firdarım. Ahılmalı balkın, taş oğul livat, cevizlep halkını, başına vurşa. Sığdırma vatanım, dünyadan sakla, ömü var yar arkada firdarım. Sığdırma vatanım, dünyadan sakla, ömü var yar arkada firdarım. Diyarım diyarım, Türkmen diyarım, ömü var yar arkada firdarım. Diyarım diyarım, Türkmen diyarım, ömü var yar arkada firdarım. Erden er yigit bolup dönen